Salam mehman adamlar edi dilesler tamamen oturmuşsanız. Biz sizin her yerinizin mehrem oçaqlarınızda diňe agdyrlygyň asudulygyň yaran bolmagyny. Biziň milliligimize edim gylymlamada ul ýol açan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janynyň sag ömrüňiz okman arzulap, täze ýyl bayramçylyk gepleşigini başlaýar. Merhaýanyşlar biz gepleşiklerimiziň her sanyna umman milli gymmatlyklary dogrusyna, edep terbiýe dogrusyna, mehrem enelerimiziň, ýeňelerimiziň, atalarymyzyň gurrun bermegine täsirli söhbet görnüşleri size ýetirýär. Ine bizim öz dörejilik toparmyz bilen gepleşigimiziň bu sanyna täze ýyl bayramçylygy münasibetli bagşy dinanymyzyň maşgalatynda mehmançylykda bolup size söhbetli görnüşleri aýdymdyr sallary ýetirmek makul bilik. Ine bizim şunkun gepleşigimiziň mehmany bagşy dinanymyz Gülşöhle Oratahedowa. Ene Gülşöhle şunkun täze ýyl bayramçylygy münasibetli biz size mehmançylykda elbetde täze ýyl bu maşgala bayramçylygy, täze ýyl bu arzularyň şeýle däme bir bayramçylygda sebäbi täze ýyl bayramçylygyna ähli ýyleşlemiz öz ýakynlaryna, garyndaşlaryna, goňşularyna bilelikde, agdybirlikde gatnaşyp bir ýaxşy arzular edip şeýle däme täze ýylyň üstünlikli gelmegini arzulaýarlar-da. Ene şunkun biz size mehmançylykda biziň gepleşigimiziň maksady bir maşgala agdybirligi dogrusyna hem-de siziň bir täze ýyl gutdaglaryňyz hem-de aýdymdyr sallary ýyleşlemede ýetirmek. Bizim ýurdumyzyň ähli günjeklerini owadan arçalaryň bedelip, şeýle bir adamlaryň ýüzünde gülkü şatlyk duýgular duýulýar. Bularyň ählisi agdybirlikden nişan. Dogry, Gülşöhle. Ene biz ýylyň dowamyna siz bilen umumyň her bir bayramçylyklarda täsirli söhbet görnüşleri aýdymdyr sallary bir ýyleşlemede ýetirdik-de. Näme şunkun ýanky beleşmede ýaly täze ýyl bayramçylygda ene bir täze ýylda ene sizin bir medeniýet sunugy diýşýäri, ýurdumyzda bir dürli günjeklerine bir geçirilen çäherelere gatnaşyp aýdymdyr sallaryňyz bilen biziň täze ýylymyzyň goşundyry, goşunt goşýaňyzda. Ene elbetde türkmen dinany diýilende madama sadaja elleri iýişli bir maşgalatyna wepaly ýeňelemiz, gelinlerimiz gözüňimize gelýärdi. Ene size medeniýet işgärligiňize garamazdan ene iýişde işgär hökmünde, şeýle däme? Öýde bolsa, öý bikesi hökmünde bir zähmet çekýäňiz, öz çağalaňyzy ihlas edip terbiýe berýäňiz. Dogry aýdýan artyn türkmeniň her bir dinany, her bir gyýy maşgala bolanyda ýa ine mama eje tapawdy ýok. Ähli şu dinan maşgalasy bir öýüň gelşigi, öýüň ýaraşygy bolýar. Öýüň arasaçylygyna seretmek, öýüň bişdüşine seretmek, çağalar terbiýelemek ýene-de eneň borçy bolup durýar. Ene Gülşöhle elbetde bir işten gelýän pursatyňyz, kä halatda bir giýjan pursatlar bolýar. Şeýle däm şonu madama dinanymyzyň näme bir pikirine baryp bir derre bir biş düşesem, haýsyna har atarymda bir bakymrak bir şerka diýen pikirde bolýar-da. Sebäbi ýanky beýleşiňiz ýaly dinan maşgala mehman ýyleşler öýüň işine de ýetişmeli, şeýle däme? Ýanky beýleşiňiz ýaly bir çağalaňyz okuýdy diýe gelýär, şolarym sorap, iýdäp, haçan geldiň, haçan gitdiň. Elbetde şolaryň ählisi biziň mehrem dinanymyzyň öz çağası üçin edýän ihlas bolup durýar-da. Anha biziň ine mamalarymyz gyýy çağany sallançakda gaýýan terbiýelep başlapdyrlar-da. Anha şolaryň edepli, tertipli, uýetli bolmak üçin, işeňir bolmak üçin şeýle terbiýeläpdirler. Anha şol bir ine mamalarymyzyň aýdan hüwdülerini terbiýe hüwdüsinden bir hinglenip bereýin. Başdyna. Meniň balam aýaly, aýda dokar bir hali, halisynyň akinary, on barmagynyň hünäri, gara gözüňe gurban, seniň özüňe gurban, ýeki saňa diýmäýin, diňi duşyňa gurban. Ana şeýdip bir eli işli bolsun, bir işeňir gaýdym bolsun diýip şeýdip ýowut nesihat beripdirler. Ana mundan başga da näme bir medeniýet sunugat işgärleri bolup şeýle gözlegde bolýanda. Onuň şeýle bir işe toňda otyrka, käwat özüm galam alyp goşgam ýazýan arasyna. Tögelem. Onuň şol goşgyny getirip öz çağalaryma
oqap berýän bir öwt nesiha takda bir goşgy ýazym şonu oqap berýän. Başdyna. Söwer balam pinnim alsaň, aýdanlarma kulak salsaň, yamanlygym ýokdur bilseň, uly kiçini sila balam. Mähirli bol, mulaýym bol, hemişe günüm aýym bol. Agaç bolsaň, saýaly bol, mydam miwe bergin balam. Zähmet çekseň deriň bilen, başyň dik tut seriň bilen. Öz ojagyň, öýüň bilen agzy birçe bolgun balam. Ne Gülsöhle elbette buraya öz goşuk seterlerinde öz çağalaňa bir öwüt nesihat edýäňde elbette mehran ilesler her bir eneýäniň atanyň arzugy öz ogullary ýyllar ýetişenden soňra şolaryň bir watana wepaly, maşgalatyna wepaly bolup ýetişmegi, belli bir kär saýlap alyp şol uğurda da işlemegini isleýärdi. Şeýledem Gülsöhle elbette şolaryň bagty ene atanyň bagty bolup durýar. Şolaryň şatlygy ene atanyň şatlygy bolup durýar. Sebäbi her bir ene ata öz ogulygyndan bir öýli, işikli, maşgalaly, çağal, çuwaly bolup ýetişmegini arzuwlaýar. Sebäbi onu biz her bir toýdur, bayramlarda da mehrem enelerimiz Gülsöhle bir ýaş-ýaş arzuwlar edýärdi. Şeýledem sebäbi türkmeniň toýy bir bizim mehrem enelerimiziň, atalarymyzyň bir ýaşy dilegleri bilen ýugurlanna. Onu biz her bir toýda bayramda şu mehrem enelerimiziň ýaşy arzuwlaryny da duýýarsa, sebäbi aňardan bir türkmen toýlaryna ilki bilen bir gelin bir saýagy bilen öýe ädende de bizim mehrem enelerimiziň akynyň asly, köp ýaşly enelerimiziň bir elini ýaga, uwuna batyrmagy, şu ýerde bir ýaş-ýaş arzuwlar edip bir şol gelen geliniň bir öýde bir maşgala bolup, şol öý bilen oraşyp, agzy birlikde ýaşap, bile durmuş surmagyny bir arzuwlaýardy. Ine muň özüm bizim mehrem enelerimiziň, bizim ýaş nesillerimiz üçin edýän arzuw dilegler bolup durýar. Ha, o dogry aýdýan artyn. Türkmen denany şeýle bir hakykatdanam ene mamalarymyzdan bize galan miras. Kene öwrenere zat kän. Özüň ene bolsaňam, haýsy ýaşda bolsaňam öwrenmek işdäliýärdi. Na bizim şu ene mamalarymyzyň bir elleri işli, şeýle edep terbiyeli, gyýy gelinlerimiziň barlygyny, o şeýle ak taşly enelerimiziň, kümüş taşly enelerimiziň häzirki nesillerimize berýän öwüt nesihatlarynyň deňi taýy ýokda şeýle bir hakykatdanam türkmen denany diýende gaty buýsanmaly türkmen denanyna. Näştaýda näme bir şeýle mehrem enelerimizi, türkmen denanlaryny wasp edýän bir aýdym aýdyp bereň. Başdyna. Balam diye kayıl gelir barada, inenin yüreği, inen yüreği. Balam deyip kayıl gelir barada, şu ine yüreği, ine yüreği. Balasının tırnağına da mayılır, onun için barzada kayılır. Şirin canın vermekte tayılır. Şun yine yüreği, yine yüreği. Şirin canın vermekte tayılır. Yinenin yüreği, yine Anzıdaysan ütülmecek yanıktır, adı doğa deyin kalva yadıktır. Hem emirttir, hem cüdan ediktir, inenin yüreği, inen yüreği. Hem emirttir, hem cüdan ediktir, şol ine yüreği, Ağzın gözüne, hemişe yine
yaran bultuda çene hey şu yemine onu söyleyine şol yine yüreğine yüreği olup bilen yudup bilen kinesin şol yine yüreği Gülşühre sağ ol. Elbette bizim her bir Türkmen öýümüziň bede bolan mährem eneler hakyna näçe goşy aýtsaňam, aýdym aýtsaňam azda. Sebäbi olar bizim törümüziň bede bolupdyr ýa. Ene Gülşühre siz medeniýet bir sunwat işgäri gözlegde bolýaňyz. Umumyň häzirki döwürde gahrman arkadaşlar gahrman serdarmyň saýasynda bir halipa şägirdlik ýoluna da ul ýol açyldy. Ene şular dogusynda. Mehriban arkadagly gahrman serdarmyň saýasynda näme günlerimiz toy bayramlara wetlenýär. Ana bidem şol medeniýet sunwat işgärler bolup, her bir toýlaryň dawarlaryň goşukçysy bolup barýar ilkinjileriň hataryna. Gahrman arkadagymyz bide şeýle halipa şägird ýoluny açyp berdi. Biz muňa bagşylar şeýle bir buýsan ýaz begen ýazsa, men özüm äne udamana ýolundan aýdýanlar köplenç aýdymlarmy durdy bagşynyň agtygy Begmurat Hojamuratowyň aýdymlaryny aýdýan. Men elbetde ol halipaň özüni görmedim ýöne gaýbana şeýle ýazgylaryny diňläp şeýle owadaky bir ýaşulrak adamlardan öwrenip şeýdip kiçilikden şol äne udamana ýoluny aýdyp gelýän. Biziň näme başçylyk sunwatymyz ýollara bölünýär-de şeýle salar-saryk ýoly, ahal ýoly, damana ýoly, şeýle bir şahalara bölünýär-de. Men şol äne udamana ýolunyň aýdymlaryny aýdýanlygym üçin şol äne udamana ýoly bir nähili bir şu dagdan gaýdýan şaglawuklaryňmy, damjalaryňmy, sesleri, kuşlaryň, baglaryň şeýle ışıllysynyň sesleri bilen şol şeýle bir gadymdan aýtgylar bar-da. Halipalar diňleseň, şolaryň sesleri jemlenip bir zarynyň bir malaýym, pes saýjadan bir aýdylýan aýdymlar da bular. Esasanam şol Begmurat Hojamuratow halipaň özi destanlary izlenip köpräk aýdypdyr da. Yaranlar halayıklara evlensenem gelmedi. Aşk adına yana yana evlensenem gelmedi. Ne mol yarim gelmedi. Gelir mendip vada ettiler. Gelir vadasından ötti. Erteden çeşvan kayıtta veylanı senem gelmedi. Ay ya bir evlim pendin aldım ya bir gayri bilen olayım ya bir yolu derde gala veylanız senem gelmedi. Kızıl güller deste volli, desteler biveste volli. Neler yarım hassa vallah veylanız senem gelmedi. Ne mol yarim gelmedi.
yüreğime hani Teneptan sana ne olayım O dertli canımın eyesi Teneptan sana ne olayım Ay Hıbrayın'dan aytmadan Hıbrayın'dan aytmadan Üley hadır olmadan Ay Mansur olma gülümedey Senem can sana ne olayım Ay durdu ağzıdadım yetmedi Ölünce dideden gitmedim Ay şeyle durmadan etmedi Ay senem zat sana ne oldu Ay şeyle durmadan etmedi Benim can sana ne oldu Ene Gülşohla 2023-nji ýylym şeýle bir üstünlikli ýyllaryň biri boldy da. Ene 2024-nji ýylym biziň Matmula tamadan 300 ýyllyk toý toýlanjak. Elbetde bu da bizi buýsandyryp begendir we mehriban ilesler Matmula tamadan her bir goşul hetirleri edip terbiýe bilen bar ýoğurlanna. Bek akyllarymyz Mahtumul Pragynyň haýsy bir goşgysyny alanda da şeýle bir öwüt nesihat watana bolan söýgi edip terbiýe Buların ählisi jemlenenne. Ha bidem näme medeniýet sunuat işgärleri, başlar, şol goşgulary taýda geçirip aýdym edip halkymyza hödürleýär. Ana şu taýda Mahtumly atamyzyň goşgularyna bir aýdym aýdyp bereýin. Bas. Könglimden sana nesihat kılay Vatani terk edip gidici olma Özünden yegsip bir gayrına mardım Hızmatına kulluk edici olma Yansılardan hirgi çıkmaz yamanlık Aslı yaman bolsa çıkmaz yağsılık Aslıны tartıdır çuruk yamanlık Çuruk ne yamana satıcı olma Çağırlanma yeri var oturdu turma Çağırmadık yere barma vurma Utanmadı adam deyzirenip yürüme Buyurulmağın işi edici olma Mahtumuli göğün nedir köparman Tapmadı girdine ahvet dirman Yetişir bir uni haktan bu pirman Gaflet düşevine yatıcı olma Yetişir bir uni haktan bu pirman Gaflet düşevine yatıcı olma Buyurulmağın işi edici olma
Ne gülşökle gepleşiňiň dowamyna aýdymdyr taýlar diňledik. Elbetde 2023-nji ýylyň biz üçin şeýle bir üstünlikli, şowly ýyllaryň biri boldy. Şeýle bir baý bir taryhy ýerjek wakalar bolup geçdi. Ýa-da UNESCO-nyň adamzatyň maddi meden mirasyna kesteçilik sunatynyň girdilmegi biz ýananlary buýsandyrdy, begendirdi. Sebäbi bul biziň mährem enelerimize elleri çeperdiğin anlamda koyulan hormat silahda. Sebäbi kesteçilik sunatynyň özüm bu bir inçe sungat bolup bir mährem din anlamda tarapyndan şeýle bir sünnälen birine ýetirilýär. Bu kesteçilik sunatyny umumyň din anlamda el işlerini ine biziň halk dörejligimiz bolan lälelerde, öleňlerde şeýle dämi bir aýdymdyr saatlarda şeýle bir ajaýyplyk bilen bir ýerine ýetirýärler. Ine sizem öz bir işiňizde bir folklor topuruňyz bilen bilelikde bir öz çykyşlaryňyz barda. Ine şolar dogry durup geçseňiz. Biziň ene mamalarymyz, gelinlerimiz, gyýylarymyz şu bir gyýy durmuşa çykanyna şoň sepin taýinlamak üçin ümeler guranaýan ekenler de. Şonda hemmesi durmuşa çykýan gyýdyň öýüne üýşip şoň bokçasyny ýetişdirmek üçin her kim bir işini edýän eken. Şonu şol gyýylar, gelinler näme bir-birlerine degişip, gülüşip şol öleňleriň üstü bilen ýar-ýarlaryň, dönümleriň, ýarawjanlaryň sanasaň biziň halk heňlerimiz känne. Gepleşigimiziň şu ýerine şol heňlerden heňlenip bereýin. Daragym mir gara saçym darayan dönüm, ýalygym mir ýar ýoluny garayan dönüm. Yar yolundan gelin giden görmesem dönüm, geçip baryan yollaşından sorayan dönüm, geçip baryan yollaşından sorayan dönüm. Kırmızı donuna astar olayan dönüm, kam degen göwnüne hosar olayan dönüm. Yat yerlerden yada varıp gelende dönüm, göwnüň alyan mehribanyň bolayan dönüm. Tam üstüne dalan var, yar yar yaralli, içine can alan var, yar yar yaralli. Güýbereýin gideyin, yar yar yaralli. Güýdi ýolu galan var, yar yar yaralli. Yar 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 yaralli. Ay doğur gediginnen yar yar yaralli, tanadym ediginnen yar yar yaralli. Barın aydın şol yara yar yar yaralli, denmesin didiginnen yar yar yaralli. Yar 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 yaralli. Halı dokar elleri yar yar yaralli, münhüneli kolları yar yar yaralli, eli çepir dili şekir yar yar yaralli, Türkmen gelin gyýyları yar yar yaralli, yar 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 yaralli. Ine gülşökle elbette biziň halk dörejligimizde de mährem dini anlamymyz ýeňelimi tarapyndan ýerine ýetirilýän. Şolar ajaýyp ýetirler, umumyň arzuwlar bilen baglanşyky, bir degişmeler bilen baglanşyky. Muny ýanky beýleşiňiz däli biziň mährem dini anlamymyz umumyň gelin gyýylamyz ömeler guralanyny bilelikde ýerine ýetiripdirler. Bunyň özem näme? Hem wagtyny hoş geçirmek üçin, hem bir işleriniň bitmegi üçin, hem näme? Uzak gün biz düşe diýerler, şeýle däm zähmet çekýärler, akşam arada şolar ýaly ömeler guralyp bir bilen degişip, gülüşip şeýle wagtlaryny hoş geçiripdirler. Ine bu ýerde de ýanky beýleşiňiz däli şolar ýaly ajaýyp ýetirler, ýerine ýetirilipdir. Mährem elbette şolar ýaly durly ýaşlarda mährem dini anlamyň ýeňelimiziň bilelikde bir ömeler guralyp bir sotaýda bir el işlerimiziň durly görnüşleriniň ýerine ýetirmeginiň özü az birlikden nişan hem şo ýerde bir durly ýaşdaky gyýjylamadyň din anlamyň inelemediň gatnaşmagynyň özü ýanky edip terbiýeçilik bilen baglanşyk kıldy. Sebäbi bu şokla näme? Ýangy bir eller iňe tutan gyýjylamadyň şu mährem inelemizden, ýeňelemizden şu el işleriň durly görnüşlerini şol ümelerde öwrenipdirler-de. Bu ýerde de biziň mährem enelerimiz şolar ýaly biziň mährem gyýjylamada şu el işleriniň bir näçe görnüşlerini sırlaryny öwredipdirler. Şolaryň dikilişini, biçilişini, naqşlaryň salynşlaryny öwredipdirler. Bu da biziň mährem gelin gyýylamyň elleriniň ha hem çeper bolmany uly terbiýe beripdir.
Ene gülşökle elbette biziň gepleşigimiz bir täze il bayramçylygy münasibetdiller. Şeýleden bir halkymyza, ilmide, günümizde ýetirip otyr. Her bir diranyň, her bir bayramçylykda bir has isleg bildirip bir bişirýän tagam bolýar. Ene şu täze ille siz esasy haýsy bir milli tagamlary bişirip bir saçaňyzy berýäňiz. Yani hani emet bizim Türkmenlerimize, tuğuleme şeyle süýç namatlarymyz, tagamlarymız bar da. Şolaryň içinde men şu käşirledip bir Türkmen palawyny bişirmäni gowy bar ýani. Dogry. Elbette gülşökle şolary ýaly bir türkmen saçaklaryny bezemek biziň mährem dinanymyzyň bir borçy bolup durýar. Olaram ýanky beýleşiňi diýäli biziň näme milli tagamlarymyzyň bir näçe görnüşleri bar. Olary her bir toýdur bayramlarda täze il bayramçylygyna mährem dinanymyz şolary ýaly türkmen saçaklaryny bezeýärler. Elbette şolary ýaly türkmen saçagynyň bezelen pursatym näme madama öýde toý sowgun saatlyk bolýar. Täze il esasany näme ýakynlan gelýär öz sowatlary bilen. Goňşular gelýär, özüň goňşulary bolýan ýakynlanga barýan şeýdip bir täze il bayramçylygynyň has hem sowugyny artýar-da. Bu bir maşgala bayramçylygy bolup durar. Sebäbi her bir illeşlemiz öz öýüni, öz ojagyny, öz maşgalasy bilen milli tagamlaryň durly görnüşlerini taýinlap bir agzy birlikde bir täze il bayramçylygyny geçirýärler. Ine gülşökle şu pursatda siziň hem şu täze il gutlaglaryňyz. Menem şu pursatda baş halifamyz, gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy täze il bayramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Täze il goý her ojagy yrtkal döwlet getirsin, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarmyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, alyp barýan tutumly işleri mundan awelak rowaj alsyn. Sağ olun gülşökle, arzularyňyz hasyl bolsun. Inniki ýylllarda şeýdip bir toýlamak, täze il saçanyň başyna oturmak her ýerimizde meýetler etsin. Öz agly bir ojaňyza, öz ogluňyza, gyýylaňyza gowanyp bir bagtyar durmuşda ýaşamaňyzy, işiňizde de üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu edýär. Sag olun. Ene mehmaniyleşler görüşüňiz diýäli biz öýdürüjülük toparmaz bilen täze il bayramçylygy münasibetli bagşy dinanymyzyň öýünde mehmançylykda bolup aýdymdyr sazlary, syhbet görnüşleri hem de gutlaglary size ýetirdik. Mehmaniyleşler biziň milliligimize, edim gylymlarymyza uly ýol açan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy täze il bayramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Goý täze il her bir türkmen maşgalatyna rasgal döwlet getirsin. Goý täze ilde täze arzularyňyz hasyl bolsun. Goý täze ilde siziň her bir eden arzularyňyz öz ýetmeli menzillerine ýetsin. Merwanylyşlar ýene bir ýola biziň milliligimize ýol açan gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy täze il bayramçylygy bilen gutlaýar. Täze illa täze arzularyňyz hasyl bolsun. Täze il goý size rasgal döwlet bagat getirsin mehmanlar. Sağ olun, sağman oturun.